Adyny kim koydu? Kakam koydu. Halipa 5 minut gelse näme diýerdin? Kucaklap otururdum, ağlap näme diýin. Ay, maňa da käm bolyn. Lara derece awra bize koyup giden gatken aýtmaý. Soň kimden ussa Halipaň çagasy. Çeppi. Assalamu alaikum doganlar. Ine Nesibedenden 12 sowal gepleşimizin täzece sany tutuş Türkmenistan ilimizin söýgüsini gazanan merhum Halipamyz Nur Muhammed Meredowyň perdendi Didar Muhammed Meredow biziň 12 sowal gepleşimizde mehmançylykda. Hoş gördük brat. Awla. Gowmy adaylar. Hudaýa şükür gowan gowmagy. Awa, toýuň bilen gutlaýan. Awal taňyr. Awa ine toýuňa bar bilmedik nesip bolsa bäbep toýlanda inşallah. görüşürüz. Ezer studio bilen bararız. İnşallah nesip bolsa meňe da garaşýan. Aydymdan daşar näme kär edýän? Didar Muhammed ýa diňe aydymmy? Diňe aydym edilişmady. Ýatkeşlik gowmy? Aydymyň sözlerine de galsa goý. Awa. Ay onda da toýda kawat ýatdan çykandyrlar. Bolýan şeýle tursa. Bolýa, sözler zanet gaýaşdyr goýan, etýaşdan. Awa. Başlangyç klassdaky sınıf boluşyň ady, familiýasy ýadyňdamy? 1, 2, 3-nji klass okutýar. 1-nji klassa Gödel muallimdi. 2-nji, 3-nji klass Cemal muallimdi. Familiýasy ýadyma şana, atlar ýadyma düşýär. Cemal muallima aýyrly. Ay öz çağlar bolsa kommentariýada ýazyp geçer familiýasyny. Awa. Iň kän ulanýan kontaktyň haýsy durmuşynda? Telefonda iň kän ulanýan kontaktyň. Öýümde maşgalan. Maşgalandan soň Kärdeş diýme Halipalama berdim Murat Jaňlyw bilen känjaňlaşýan sadandan. Gruppa. Gruppa. Didar Muhammed Halipaň hem aýdymlaram gowy. Ýüregimizden yer aldy. Ýöne has gowy görýän 3 sany sen has gowy görýän Halipaň aýdymlaryndan 3 sany aýtyp geçer. Näme gorýan? Gatken aýdym gorýan. Bir aýrala üçin seni seýmedim. Diýem. Öňküra aýdym. Öňküra aýdym. Kim bilen duý edesem diýen ýakynda. Pikirin barmy? Edişmada ýok. Sorapdyrlar da şondan sonra. Edilişmada ýok. Ente kakam aýdymdan täze görnüşde, täze üçünne original ýalet we men te kakam kılar berjek halka nesip bolsa ondan. Gelecekde nesip bolsa. Adyny kim goýdy? Kakam goýdy. Kakam goýdy. Didaryňa dar boluk diýip Didar Muhammed goýdurlar. Ödem Kuwatdaşda Nur Muhammed, Didar Muhammed, Hedret Muhammed, atam ady Muhammed Nur emas şoňa. Senem nesip bolsa bäbem bolsa ýygy Muhammed. Man Nur Muhammed. Nur kakam ady. Halipa 5 minut gelse näme diýerdin? Aýdylman galan, aýdasyn gelen zadyň barmy Halipa? Kän aýtmaý. Soň. Didar Muhammed, ikimizde bir meňzeşlik bar, näme? Kimden ussa Halipaň çagasy. Daşda, sağ ol. Halipalyň jaý cennet olsun. Amin. Didar Muhammed Meredow gızykly beren soralarymyza jogaplaň üçin Taňry ýalkasyn diňe halkymyzyň hyzmatynda, toý bayramlarda görüşmek nesip etsin. Amin. Sağ olam. Aýdyňyz gelsin. Allah jan deva bilne mişe toýda görüşelim. Çeppi. Indi konik sowalda görüşänçek, hoş, sağ olun.